Essalawmalikim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şu gün hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň käbir orunbasarlarynyň, Aşgabat şäheriniň we welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagynda sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onda sebitleri durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasynda kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmek, möwsümleýin oba hojalyk işlerini geçirmek, şeýle-de öňümizdäki baýramçylyk çärelerine taýýarlyk görmek bilen bagly meselelere seredildi. Hormatly Prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň paýtagtymyza gözegçilik edýän orunbasary Durdylyýewi hem-de Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjowy göni aragatnaşyga çagyrdy. Häkim paýtagtymyzda alnyp barylýan işleriň ýagdaýy, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygyna, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna taýýarlyk görlüşi, ulanmaga berilmegi göz öňünde tutulýan baýramçylyk desgalarynda işleriň barşy barada hasabat berdi. Ata Watanymyzyň taryhynda möhüm ähmiýete eýe bolan şanly seneleriň hormatyna dabaraly çäreleriň, aýdym-sazly çykyşlaryň, bäsleşikleriň, paýtagtymyzyň gözel ýerleri boýunça gezelençleriň, sergileriň we maslahatlaryň, sport ýaryşlarynyň we beýleki çäreleriň guralýandygy aýdyldy. Şeýle hem häkim paýtagtymyzyň häkimligi we jemgyýetçilik guramalary tarapyndan Aşgabadyň şanly 140 ýyllygynyň hormatyna ekologiýa çäresiniň geçirilip, awtoulaglaryň hereketiniň çäklendirilendigini mälim etdi. Şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgesiniň ösdürilmegi, ekologiýa taýdan arassa welosiped sürmek bilen meşgullanýanlaryň sanynyň barha artmagy, täze ekologiýa medeniýetiniň kemala gelmegi, şeýle hem daşky gurşawyň ýagdaýy üçin jemgyýetçilik jogapkärçiligini ýokarlandyrmaga gönükdirilen köpçülikleýin ekologiýa we sport çäreleriniň geçirilmegi milli Liderimiziň başyny başlan maksatnamalarynyň üstünlikli amala aşyrylmagynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Şunlukda, 2021-nji ýylyň onunjy, 25-nji maýy aralygynda şäher awtobuslaryndan, taksilerinden we beýleki jemgyýetçilik ulaglaryndan başga awtoulag serişdeleriniň hereketi çäklendirilýär. Adamlaryň sagdyn durmuş üçin amatly gurşawy döretmäge, ekologiýa abadançylygynyň ýokary derejesini üpjün etmäge hem-de arassaçylyk kadalaryny berjaý etmäge gönükdirilen bu çäreler ilatyň giň goldawyna eýe bolýar. Şeýle hem tomus möwsümine taýýarlyk boýunça görülýän çäreler barada hasabat berildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy hem-de paýtagtymyzyň 140 ýyllygy mynasybetli geçirilýän dabaralaryň döwrüň döredijilik ruhuna kybap gelmegi üçin ähli tagallalary etmegiň möhümdigine ünsi çekdi. Bu gün Aşgabat sazlaşykly ösýän döwrebap şäher diýlip ykrar edildi. Bu ýerde adamyň bähbidine ähli işler amala aşyrylyp, binagärligiň öňdebaryjy gazananlary, inženerçilik-tehniki pikir hem-de milli binagärligiň gadymy däpleri sazlaşykly utgaşýar. Şonuň üçin hem paýtagtymyzda binalaryň gurluşygy berk gözegçilikde saklanmalydyr diýip, hormatly Prezidentimiz häkime anyk tabşyryklar berdi. Döwlet Baştutanymyz ýetip gelýän tomusky dynç alyş möwsümi barada durup geçmek bilen, çagalar we uly adamlar üçin niýetlenilen dynç alyş zolaklaryny möwsüme taýýarlamak, olarda wagtyňy gyzykly we peýdaly geçirmek üçin şertleri döretmek meselelerine üns bermelidigini aýtdy we bu babatda degişli görkezmeleri berdi. Soňra wise-premýer Durdylyýew şanly seneler mynasybetli paýtagtymyzda hem-de welaýatlarda ulanmaga tabşyrylmagy meýilleşdirilen täze gurluşyklardaky işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Şeýle hem Aşgabat Sitiniň taslamalaryny döwlet Baştutanymyzyň garamagyna hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýubileý desgalarynyň we beýlekileriň döwrüň talabyna laýyk ýokary hiliniň we gurluşyklaryň möhletleriniň berjaý edilmelidigine ünsi çekip, şunuň bilen baglylykda, wise-premýere degişli görkezmeleri berdi. Hormatly Prezidentimiz Aşgabat Siti taslamasynyň hödürlenen çyzgylary bilen tanşyp, olara birnäçe belliklerini we düzedişlerini girizdi. Döwlet Baştutanymyzyň belleýşi ýaly, işlenip taýýarlanylýan täze şäheriň taslamalarynda hökmany ýagdaýda milli binagärligiň iň oňat däpleri hem-de dünýäniň öňdebaryjy şähergurluşyk usullary we şunuň bilen birlikde, taslamanyň maksatnamasynyň özeninde goýlan innowasion çemeleşme sazlaşykly utgaşmalydyr. Sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynda soňra hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň oba-senagat toplumyna gözegçilik edýän orunbasary Urazgeldiýewi hem-de welaýatlaryň häkimlerini göni aragatnaşyga çagyrdy. Ilki bilen Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow welaýatda dowam edýän oba hojalyk işleri, baýramçylyk desgalarynyň gurluşygynyň barşy hem-de öňümizdäki şanly senelere taýýarlyk görlüşi barada hasabat berdi. Gowy çekilen meýdanlarda agrotehniki kadalara laýyklykda, ekinlere ösüş suwy tutulyp, olara degişli ideg işleri geçirilýär. Oba hojalyk tehnikalary we enjamlary netijeli ulanylýar. Kombaýnlary we awtoulaglary, galla kabul edýän ammarlary galla oragyna taýýarlamak boýunça zerur çäreler görülýär. Ýeralma hem-de gök-bakja ekinlerini ösdürip ýetişdirmek we bereketli hasyl almak, olaryň ir ýetişýän görnüşleriniň hasylyny öz wagtynda ýygnamak boýunça işler amala aşyrylýar. Daýhan hojalyklarynda pile taýýarlamak boýunça şertnamalaýyn borçnamalary ýerine ýetirmek ugrunda işler gyzgalaňly dowam edýär. Welaýatyň ähli düzümleri ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň 2019-njy, 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyndan hem-de Oba milli maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek, ilatyň durmuş üpjünçiligini yzygiderli ýokarlandyrmak boýunça işleri sazlaşykly amala aşyrýarlar. Ata Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygynyň şanyna ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalarda gurluşyklaryň depginlerini güýçlendirmek arkaly bellenilen möhletinde ulanmaga tabşyrmak üçin çäreler görülýär. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, welaýatda geçirilýän işleriň döwrüň talaplaryna laýyklykda guralmalydygyny, ähli ulgamlaryň bökdençsiz işlemegine üns bermelidigini tabşyrdy. Milli Liderimiz agrotehniki kadalara laýyklykda ak ekinlere degişli derejede ideg etmegiň, ösüş suwuny tutmagyň hem-de mineral dökünler bilen goşmaça iýmitlendirmegiň hasabyna ýerleriň hasyllylygyny ýokarlandyrmagyň möhümdigini belläp, häkime degişli görkezmeleri berdi. Döwlet Baştutanymyzyň belleýşi ýaly, şu günler geçirilýän meýdan işleri bilen bir hatarda, ýetip gelýän galla oragyna degişli derejede taýýarlyk görülmelidir. Galla orýan kombaýnlaryň, hasyl daşaýan awtoulaglaryň hem-de kabul ediş harmanhanalarynyň möwsüme doly taýýarlanmagyna üns berilmelidir. Bu möhüm oba hojalyk möwsüminiň guramaçylykly we öz wagtynda geçirilmegi üçin zerur çäreler görülmelidir. Döwlet Baştutanymyz gowaça ideg etmek boýunça işler barada durup geçmek bilen, olaryň agrotehniki kada laýyklykda geçirilmegini tabşyrdy. Şunda bereketli hasyl almak üçin oba hojalyk tehnikalarynyň we enjamlarynyň mümkinçilikleri doly peýdalanmalydyr. Şeýle hem ýurdumyzda azyk howpsuzlygyny pugtalandyrmak maksady bilen, gök-bakja ekinleriniň we ýeralmanyň bereketli hasylyny almak möhüm wezipe bolup durýar diýip, hormatly Prezidentimiz ol ekinlere agronomçylyk talaplaryna laýyk ideg etmek we ýetişdirilen hasyly öz wagtynda ýygnamak işlerini berk gözegçilikde saklamagy tabşyrdy. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiz ekinleri suw bilen bökdençsiz üpjün etmek hem-de rejeli peýdalanmak, ýerleriň melioratiw ýagdaýyny gowulandyrmak boýunça zerur çäreleri görmegiň möhümdigini aýtdy. Hormatly Prezidentimiz ýüpek gurçuklaryna ideg etmek möwsümini öz wagtynda tamamlamak hem-de pile taýýarlamak boýunça şertnamalaýyn borçnamany doly ýerine ýetirmek babatda-da anyk tabşyryklary berdi. Döwlet Baştutanymyz ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň 2019-njy, 2025-nji ýyllar üçin Maksatnamasyna hem-de Oba milli maksatnamasyna laýyklykda, ata Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli açylmagy meýilleşdirilen durmuş-medeni we önümçilik maksatly desgalarda gurluşyk işleriniň barşynyň berk gözegçilikde saklanmalydygyna ünsi çekip, bu babatda anyk görkezmeleri berdi. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Ata Hallyýew welaýatda işleriň ýagdaýy, bugdaýa we gowaça, ýeralma hem-de beýleki gök-bakja ekinlerine ideg etmek boýunça alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Olaryň bereketli hasylyny almak üçin agrotehniki çäreleriň ýokary hilli we öz wagtynda geçirilmegine, suwuň rejeli ulanylmagyna aýratyn üns berilýär. Şeýle hem welaýatyň häkimi ýetip gelýän galla oragyny guramaçylykly geçirmek, oňa kombaýnlary we beýleki oba hojalyk tehnikalaryny taýýarlamak boýunça alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Habar berlişi ýaly, ýurdumyzyň dokma pudagy üçin gymmatly çig mal bolan pile öndürmek boýunça şertnamalaýyn borçnamalary ýerine ýetirmek ugrunda zerur işler alnyp barylýar. Ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň 2019-njy, 2025-nji ýyllar üçin Maksatnamasynyň hem-de Oba milli maksatnamasynyň çäklerinde şu ýyl üçin kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmek, şol sanda ata Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryň gurluşygyny öz wagtynda tamamlamak boýunça degişli işler amala aşyrylýar. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, gowaça ideg etmek bilen bir hatarda, bugdaý ekilen meýdanlarda-da agrotehniki çäreleriň öz wagtynda geçirilmeginiň möhümdigini belledi. Ýetip gelýän galla oragyna degişli derejede taýýarlyk görmek we ony guramaçylykly geçirmek babatda yzygiderli tagallalar edilmelidir. Bu ugurda amala aşyrylýan işleriň depginlerini çaltlandyrmak, kombaýnlary, awtoulaglary hem-de harmanhanalary orak möwsümine doly taýýarlamak zerurdyr diýip, hormatly Prezidentimiz bu babatda häkime anyk görkezmeleri berdi. Döwlet Baştutanymyz ýerleriň hasyllylygyny ýokarlandyrmagyň hem-de suwdan rejeli peýdalanmak maksady bilen, öňdebaryjy tehnologiýalary önümçilige ornaşdyrmagyň möhümdigini aýdyp, birnäçe degişli görkezmeleri berdi. Döwlet Baştutanymyz ýeralmanyň, soganyň hem-de beýleki gök we bakja önümleriniň bereketli hasylynyň ösdürilip ýetişdirilmegini üpjün etmek barada häkime degişli tabşyryklary berdi. Şeýle hem döwlet Baştutanymyz pile öndürmek, bu ugurda bellenilen meýilnamalary ýerine ýetirmek bilen bagly işleri berk gözegçilikde saklamagy tabşyrdy. Bulardan başga-da, ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň 2019-njy, 2025-nji ýyllar üçin Maksatnamasynda hem-de Oba milli maksatnamasynda göz öňünde tutulan ähli işleriň üstünlikli hem-de doly ýerine ýetirilmegine aýratyn üns berildi. Döwlet Baştutanymyz welaýatyň çäginde dürli maksatly desgalaryň öz wagtynda gurulmagynyň döwrüň talabydygyny belledi. Şunuň bilen birlikde, ata Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy hem-de maý aýynda bellenilýän baýramçylyklar mynasybetli dabaralary ýokary derejede guramak babatda anyk görkezmeler berildi. Soňra Daşoguz welaýatynyň häkimi Nazar Myradow dowam edýän möwsümleýin meýdan işleri, şol sanda gowaça hem-de bugdaýa agrotehniki talaplara laýyklykda ideg etmek boýunça alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Bu möwsümde ulanyljak tehnikalary galla oruguna taýýarlamak boýunça geçirilýän işler barada hem aýdyldy. Gök ekinleriň, ýeralmanyň, soganyň we beýleki ekinleriň bereketli hasylyny almak üçin degişli çäreler görülýär. Şeýle hem häkim pile öndürmek boýunça şertnamalaýyn borçnamalary ýerine ýetirmek boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Hasabatyň barşynda Oba milli maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek, durmuş we önümçilik maksatly desgalaryň, aýratyn-da, ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryň gurluşygyny öz wagtynda tamamlamak boýunça yzygiderli görülýän çäreler barada aýdyldy. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýerlerde agrotehniki çäreleriň öz wagtynda geçirilmeginiň geljekki bol hasylyň girewidigini belledi. Gowaça ideg edilende, agrotehniki kadalar berjaý edilmelidir. Şunuň bilen baglylykda, milli Liderimiz häkime ekerançylyk medeniýetini ýokarlandyrmak, suw we ýer serişdelerini rejeli peýdalanmak boýunça birnäçe anyk görkezmeleri berdi. Döwlet Baştutanymyz häzirki wagtda azyk bolçulygyny has-da üpjün etmäge hem-de gök-bakja önümleriniň öndürilýän möçberlerini artdyrmaga aýratyn üns berilýändigini aýdyp, ýazlyk ýeralma, sogan we beýleki gök-bakja ekinlerine ideg etmek bilen bagly birnäçe tabşyryklary berdi. Pile öndürmek hem-de kärendeçi ýüpekçileriň şertnamalaýyn borçnamalaryny ýerine ýetirmekleri boýunça geçirilmeli işler barada hem degişli tabşyryklar berildi. Milli Liderimiz welaýatda ýurdumyzy 2025-nji ýyla çenli durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasynyň hem-de Oba milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine degişli birnäçe tabşyryklary berip, şu ýyl üçin bellenilen meýilnamalaryň ýokary hilli we möhletinde ýerine ýetirilmelidigini aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygynyň şanyna açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalary öz wagtynda ulanmaga bermegiň möhümdigini belledi. Soňra sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynda Lebap welaýatynyň häkimi Aman Geldiýew welaýatda möwsümleýin oba hojalyk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Hususan-da, gowaça ideg edilişi, bugdaýly meýdanlara ösüş suwunyň tutulyşy, kombaýnlaryň, awtoulaglaryň, däne kabul ediş bölümleriniň öňdäki galla orgy möwsümine taýýarlanyşy, gök-miwe önümleriniň öndürilişi we ýüpek gurçuklaryna ideg edilişi barada hasabat berildi. Şeýle hem häkim Oba milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerinde bina edilýän desgalaryň gurluşygynyň depginini Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygyny mynasyp garşylamak hem-de şanly seneler mynasybetli ulanmaga tabşyryljak desgalaryň gurluşygynyň hiline berk gözegçilik etmek boýunça geçirilýän işler, öňde boljak baýramçylyklary hem-de iýun aýynda Lebap welaýatynda geçjek Medeniýet hepdeligini guramaçylykly geçirmek boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, bereketli bugdaý hasylyny, gowaça we beýleki ekinleri ösdürip ýetişdirmekde uly ähmiýete eýe bolan bellenilen ähli agrotehniki çäreleri öz wagtynda geçirmegiň zerurdygyny bellemek bilen, bu babatda häkime birnäçe tabşyryklary berdi. Şeýle hem döwlet Baştutanymyz gowaça ideg etmekde ulanylýan oba hojalyk tehnikalarynyň we enjamlarynyň ýokary öndürijiligini üpjün etmek, şonuň ýaly-da, galla orujy tehnikalary we galla kabul edýän harmanhanalary möwsüme taýýarlamak babatda wezipeleri çözmek boýunça birnäçe görkezmeleri berdi. Hormatly Prezidentimiz beýleki möhüm wezipeleriň birnäçesine ünsi çekip, gök-bakja ekinlerine, ýeralma ýokary hilli ideg etmek meselelerine jogapkärli çemeleşmegiň zerurdygyny aýtdy. Milli Liderimiz welaýatyň zähmetkeşleriniň pile öndürmek boýunça şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmek üçin olara zerur şertleriň döredilmelidigini belledi. Ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň 2019-njy, 2025-nji ýyllar üçin Maksatnamasynyň hem-de Oba milli maksatnamasynyň amala aşyrylmagyna, durmuş we önümçilik maksatly desgalaryň gurluşygyna aýratyn üns bermek gerek. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz welaýatyň çäginde gurulýan desgalarda işleriň ýagdaýyny üns merkezinde saklamagy tabşyrdy. Şol desgalarda işleri kesgitlenen möhletlere laýyklykda hem-de ekologiýa taýdan arassa serişdeleri ulanmak bilen alnyp barylmalydyr. Döwlet Baştutanymyz däp boýunça medeniýet işgärleriniň hem-de Magtymguly Pyragynyň şygryýet gününe bagyşlanyp geçirilýän Medeniýet hepdeligi baradaky meselä geçip, onuň çäklerinde meýilleşdirilen ähli çärelere düýpli taýýarlyk görmegi we ýokary derejede geçirmek barada häkime birnäçe anyk tabşyryklary berdi. Soňra Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew welaýatda işleriň ýagdaýy, gowaça we beýleki azyklyk ekinleri ösdürip ýetişdirmek, ekerançylyk meýdanlaryny ösüş suwunyň zerur möçberleri bilen üpjün etmek boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Häkim galla oragynda işlediljek kombaýnlar we awtoulaglary taýýarlamak işleriniň güýçli depgin bilen alnyp barylýandygyny, olaryň bökdençsiz işledilmegini üpjün etmek hem-de galla kabul ediş bölümlerini möwsüme taýýarlamak üçin çäreleriň görülýändigini habar berdi. Şeýle hem häkim şu günler welaýatda agrotehniki kadra laýyklykda pile taýýarlamak baradaky meýilnamany ýerine ýetirmek maksady bilen ýüpek gurçuklaryna ideg edilýändigi barada hasabat berdi. Hasabatyň çäklerinde şonuň ýaly-da Watanymyzyň Beýik Garaşsyzlygynyň şöhratly 30 ýyllygy mynasybetli ulanmaga beriljek desgalardaky gurluşyklaryň ýagdaýy hem-de öňde boljak şanly senelere taýýarlyk görmek boýunça alnyp barylýan işler barada aýdyldy. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýerleriň melioratiw ýagdaýyny gowulandyrmak, ýer we suw serişdelerini oýlanyşykly peýdalanmak, oba hojalyk ekinleriniň hasyllylygyny artdyrmak meselelerine aýratyn üns berilmelidigini belledi. Gowaça we bugdaýa agrotehniki kada laýyklykda öz wagtynda ideg edilmegi bereketli hasyl almagyň özenidir diýip, milli Liderimiz häkime bu babatda anyk tabşyryklary berdi. Hormatly Prezidentimiz ilaty dürli gök önümler bilen doly üpjün etmegiň obasenagat toplumynyň esasy wezipesidigini aýdyp, gök-bakja önümleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmak barada degişli görkezmeleri berdi. Döwlet Baştutanymyz pile öndürmek meselesini hem üns merkezinde saklamagyň, dokma senagatyny çig mal bilen üpjün etmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny belläp, häkime bu babatda birnäçe anyk tabşyryklary berdi. Milli Liderimiz ýurdumyzy 2025-nji ýyla çenli durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasynyň hem-de Oba milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine aýratyn üns berilmelidigini belledi. Şeýle hem alnyp barylýan gurluşyk işleriniň hilini ýokarlandyrmak, desgalary, aýratyn-da, Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli açylmagy göz öňünde tutulýan önümçilik we medeni-durmuş maksatly desgalaryň öz wagtynda ulanmaga tabşyrylmagy hem-de öňümizdäki baýramçylyklara ýokary derejede taýýarlyk görülmegine degişli tabşyryklar berildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Oraz Geldiýew ekerançylyk meýdanlaryndaky işleriň ýagdaýy, gowaça we beýleki ekinlere ideg etmek, galla oragyny öz wagtynda hem-de guramaçylykly geçirmek boýunça görülýän toplumlaýyn çäreler barada hasabat berdi. Ýurdumyzda suw üpjünçilik ulgamyny gowulandyrmak hem-de obasenagat toplumynda suw serişdelerinden oýlanyşykly peýdalanmagyny üpjün etmek boýunça görülýän çärelere aýratyn üns çekildi. Şunuň bilen baglylykda, suw desgalarynyň işi we suwdan peýdalanmak baradaky meseleler bilen baglanyşykly täze suw desgalarynyň gurluşygynyň barşy barada hasabat berildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzda suw üpjünçilik ulgamyny gowulandyrmak we suwdan oýlanyşykly peýdalanmagyny üpjün etmek barada wise-premýere birnäçe anyk tabşyryklary berdi. Bu işler önümçige bu ugurda dünýä tejribesiniň öňdebaryjy gazananlaryny öwrenmegiň hem-de özleşdirmegiň esasynda alnyp barylmalydyr. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz ekerançylyk meýdanlaryny suw bilen üpjün etmek üçin akabalary öz wagtynda arassalamagyň, suw desgalarynyň we suw sorujylaryň saz işledilmegine gözegçilik etmegiň, ýurdumyzyň welaýatlarynda häzirki wagtda gurulýan suw howdanlarynyň hem-de beýleki suw hojalyk desgalarynyň bellenilen tertibe laýyklykda ulanmaga tabşyrylmaly möhletlerini berjaý etmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormatly Prezidentimiz azyk howpsuzlygyny pugtalandyrmak maksady bilen oba hojalyk ekinleriniň bol, bereketli hasylyny kemala getirmek bilen baglanyşykly ähli möwsümleýin meýdan işleriniň agrotehnikanyň kadalaryna pugta laýyklykda alnyp barylmalydygyny belledi. Agrotehniki möhletleri berjaý edip, gowaça degişli derejede ideg edilmegi berk gözegçilikde saklanmalydyr. Galla oragy möwsümine ýokary derejede taýýarlanylyp, galla orujy kombaýnlaryň, awtoulaglaryň we bugdaý kabul edýän bölümleriň oraga taýýarlygy üpjün edilmelidir. Soňra hormatly Prezidentimiz iş maslahatyna gatnaşyjylaryň ünsüni ýurdumyzda ekologiýa medeniýetini kemala getirmek boýunça işleri güýçlendirmegiň zerurdygyna çekdi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz ulagyň saglyk üçin peýdaly bolan welosiped görnüşini ulanmak bilen bagly guralýan ekologiýa çäresiniň ähmiýetini belledi. Hormatly Prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk hem-de berkarar Watanymyzyň gülläp ösmeginiň, halkymyzyň abadançylygyny we bagtyýarlygyny üpjün etmegiň bähbidine alyp barýan işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda şu ýylyň dört aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna bagyşlanan maslahatlar nebit-gaz, ulag-aragatnaşyk toplumlarynda hem-de oba hojalyk we ylym-bilim, saglygy goraýyş, sport ulgamlarynda geçirildi. Olaryň barşynda Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy bellenilýän ýylda ýurdumyzy ösdürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alyşmalar boldy we milli Liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugurlary kesgitlenildi. Ulag-aragatnaşyk toplumynyň ýolbaşçylarynyň we hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda bu ulgamda alnyp barylýan işleriň netijeliliginiň ýokarlandyrylmagynyň, milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagynda bolşy ýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işjeňleşdirilmeginde-de ähmiýetliligi bellenildi. Hormatly Prezidentimiziň toplumda işleriň talabalaýyk alnyp barylmagyny gazanmak barada beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň örän wajypdygy nygtaldy. Ýurdumyzyň ulag-üstaşyr kuwwatyny ösdürmek maksady bilen gurlan döwrebap demir ýol üpjünçilik ulgamynyň mümkinçiliklerinden doly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalaryň bütindünýä ösüşi bilen aýakdaş gitmek üçin aragatnaşyk hyzmatlarynyň hilini we geçirijilik ukybyny has-da ýokarlandyrmak, bu pudaga döwrebap tilsimatlary giňden ornaşdyrmak babatda möhüm wezipeleriň durýandygy bellenildi. Türkmen aragatnaşyk agentliginiň ýurdumyzda sanly ykdysadyýeti ösdürmek boýunça ygtyýarly edara hökmünde kesgitlenendiginden ugur alnyp, 2025-nji ýyla çenli ýurdumyzda sanly ykdysadyýeti ösdürmegiň Konsepsiýasynyň durmuşa geçirilişini çaltlandyrylmagyň wajypdygy aýratyn nygtaldy. Pudagyň işgärleri işlemäge döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Ýangyç-energetika toplumynyň işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda hormatly Prezidentimiziň nebitgaz toplumynyň işinde belli bir öňe gidişligiň bardygyna garamazdan, aýry-aýry pudaklarda heniz kemçilikleriň dowam edýändigi barada aýdan sözlerine, şeýle-de nebitgaz çykarmak boýunça alnyp barylýan işleriň depginlerini ýokarlandyrmak, nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň önümçilik tabşyryklaryny yzygiderli berjaý etmegi bilen baglanyşykly meseleleri berk gözegçilikde saklamagy talap edendigine üns çekildi. Hormatly Prezidentimiz Hazar deňzindäki nebitgazly ýataklary özleşdirmek işlerini çaltlandyrmak, Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisiniň gurluşygynyň depginini artdyrmak we tebigy gazy eksport etmek boýunça halkara taslamalaryny taýýarlamak meselelerine möhüm ähmiýet bermegi tabşyrdy. Şundan ugur alnyp, olary ýerine ýetirmek üçin amala aşyrylmaly işler ara alyp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda ýurdumyzyň energiýa serişdeleriniň eksportyny diwersifikasiýalaşdyrmak ugrunda milli Liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişleýin pikir alşyldy we degişli teklipler orta atyldy. Toplumyň önümçilik kuwwatlyklarynyň netijeliligini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler we olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollary kesgitlendi. Maslahata gatnaşyjylar işlemäge döredip beren hemme amatly şertleri üçin hormatly Prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Oba hojalyk ulgamynyň ýolbaşçylary we hünärmenleri hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň durmuş-ykdysady ösüşiniň şu ýylyň ilkinji dört aýynda gazanylan netijelerine bagyşlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berjaý etmek baradaky meseleleri maslahatlaryň esasy gün tertibine girdiler. Maslahatda döwlet Baştutanymyzyň beren tabşyryklaryndan ugur alnyp, geçirilmeli işleriň anyk ugurlaryny kesgitlemäge bagyşlanan çykyşlara giň orun berildi. Bu babatda birnäçe teklipler orta atyldy, giňişleýin pikirler alyşmalar boldy. Işleri talaba laýyk alyp barmak üçin wezipeler kesgitlendi. Maslahatyň dowamynda ýurdumyzda möwsümleýin oba hojalyk işleriniň alnyp barlyşy baradaky maglumatlaram diňlenildi. Çykyşlarda öňde durýan wezipeleri abraý bilen ýerine ýetirmek ugrunda ähli mümkinçilikleriň we şertleriň bardygy bellenildi. Şunlukda, bu ugurda durmuşa geçirilýän çäreleri işjeňleşdirmegiň esasy ugurlary kesgitlendi. Bilim, ylym, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň geçiren maslahatynyň gün tertibine girizilen esasy meseleler hem Hormatly Prezidentimiziň şu ýylyň ilkinji dört aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ulgamyň ýolbaşçylaryna beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşyrylmaly çäreleri kesgitlemekden ybarat boldy. Maslahatda döwlet Baştutanymyzyň ulgamyň işgärleriniň öňde goýan wezipeleriniň örän uly ähmiýeti barada giňişleýin durlup geçildi. Işler alnyp barlanda ýa-da guralanda milli Liderimiziň hut şol talaplaryndan we tabşyryklaryndan ugur alynmagyň zerurdygy aýratyn nygtaldy. Şunuň bilen baglylykda, milli saglygy goraýyş ulgamyny mundan beýläk-de döwrebap ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirilmelidigi barada bellenip geçildi. Bu ugurda netijeli tejribe alyşmak üçin daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ysnyşykly gatnaşyklary berkitmek zerurdyr. Bu ugurda Hytaý Halk Respublikasy bilen ýola goýlan hyzmatdaşlygyň çäklerinde ýakynda Türkmenistana bu dostlukly ýurtda işlenip taýýarlanan Koronawak diýen täze sanjymyň uly tapgyrynyň getirilmegine aýratyn üns çekildi. Maslahatyň dowamynda häzirki döwürde ýurdumyzyň ylym-bilim ulgamyna sanly tehnologiýalary ornaşdyrmagy dowam etmegiň, bilimiň hilini we derejesini ýokarlandyrmagyň möhüm talap bolup durýandygy nygtaldy. Şeýle-de maslahatda sport ulgamynyň ösdürilmegine döwlet Baştutanymyzyň uly üns berýändigi nygtaldy. Maslahatlarda çykyş edenler döwlet Baştutanymyzyň tabşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirilmegi ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Ýedinji maýda hormatly Prezidentimiz sanly wideoaragatnaşyk arkaly Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň dört aýynyň netijelerine bagyşlanylan mejlisini geçirdi. Onda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň wezipeleriniň ýerine ýetirilişine seljerme berildi hem-de öňde durýan wezipelere üns çekildi. Ahal, Balkan, Daşoguz, Lebap we Mary welaýatlarynyň häkimliklerinde bolan maslahatlarda hormatly Prezidentimiziň öňde goýan jogapkärli işlerini durmuşa geçirmegiň ýollary barasynda giňişleýin pikir alşyldy hem-de wezipeler kesgitlenildi. Hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly geçirilen mejlisinde milli özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň wezipeleri, häzirki günlerde möwsümleýin oba hojalyk işleriniň alnyp barlyşy we öňde durýan derwaýys wezipeler barada durup geçdi. Oba senagat toplumynda özgertmeler maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpjün etmek, Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny ýerine ýetirmek, ak ekinlere ideg etmek, gowaça bejergisini ýokary hil derejesine alyp barmak boýunça ýerine ýetirilýän işler dogrusynda maslahatlarda giňişleýin gürrüň edildi. Maslahatlarda çykyp geplän adamlar güneşli Diýarymyzda durmuş ulgamyny ösdürmäge uly üns berilýändigini nygtap bellediler. Bu babatdaky ähli wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda-da doly üpjün edilmelidir diýlip çykyşlarda nygtaldy. Oba hojalyk işleriniň guralyşyna, oba hojalyk tehnikalarynyň galla oragy hem-de pagta ýygymy möwsümlerine taýýarlanyşyna aýratyn üns berildi. Bugdaý ekilen meýdanlarda zerur çäreleri geçirmek işlerinde her bir günden netijeli peýdalanmagyň möhümdigi barada maslahatlarda giňişleýin durlup geçildi. Ähli ekinlerden bereketli hasyl alynmagyny üpjün etmek derwaýysdyr. Muň özi ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän önümler bilen ygtybarly üpjün etmegiň esasy şertidir. Daşary ýurtlardan getirilýän azyk we beýleki önümleriň möçberlerini azaltmak, güneşli Diýarymyzda öndürilýän önümleriň eksportyny artdyrmak, belli bolşy ýaly, döwlet syýasatynyň baş wezipeleriniň biridir. Maslahatlarda bu wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmegiň ýollary hakynda jikme-jik gürrüň edildi. Ýurdumyzda suw serişdelerini tygşytly hem-de netijeli peýdalanmagyň möhümdigi maslahatlarda ýörite bellendi. Bu babatda işleň takyk meýilnamalar boýunça guralmagyny üpjün etmek zerurdyr. Ekerançylyk meýdanlarynda durmuşa geçirilýän işler bilen bir hatarda welaýatlaryň ilatynyň durmuş üpjünçiligi bilen baglanyşykly meseleleriň yzygiderli gözegçilikde saklanmalydygyna üns çekildi. Maslahatlarda welaýatlarda Beýik Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 hem-de Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk baýramlaryna çenli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryň gurluşyklarynyň alnyp barlyşyna-da seljerme berildi. Maslahatlaryň dowamynda alnyp barylýan gurluşyk işleriniň talaba laýyk bolmagynyň we desgalaryň öz wagtynda ulanmaga berilmeginiň möhümligi barasynda giňişleýin gürrüňler öz beýanyny tapdy. Maslahatlarda bellenen maksatnamalaryň berjaý edilişi dogrusynda aýtmak bilen çykyp geplän adamlar öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmegiň ýollaryny takyk kesgitlediler. Öňde durýan ähli wezipeleriň berjaý edilmegi üçin mümkinçilikleriň we şertleriň bardygyny bellemek bilen, maslahatlara gatnaşanlar Berkarar döwletiň bagtyýarlyk döwründe hormatly Prezidentimiz tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere bolan guwanç-buýsançlaryny beýan etdiler. Şu aýda bellenjek baýramçylyklara ýokary derejede taýýarlyk görmegiň zerurdygyna-da üns çekildi. Maslahatlarda hormatly Arkadagymyzyň jöwher paýhasyndan dörän Aşgabat atly kitabynyň neşir edilmegi mynasybetli milli Liderimize hoşallyk sözleri aýdyldy. Ýakynda hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy mynasybetli Ak şäherim Aşgabat atly täze ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Döwlet Baştutanymyzyň Ak şäherim Aşgabat atly täze kitabynyň tanyşdyryş dabaralary Türkmenistanyň Milli Geňeşi, syýasy partiýalar we jemgyýetçilik guramalary hem-de ýurdumyzyň medeniýet ulgamy tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, syýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň geçiren tanyşdyrylyş dabarasyna gatnaşanlar Aşgabadyň 140 ýyllygynyň öň ýanynda türkmenistanlylara şeýle ajaýyp kitaby peşgeş berendigi üçin milli Liderimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, mundan beýläk-de döredijilik üstünliklerini arzuw etdiler. Çykyşlarda täze eseriň hormatly Prezidentimiziň ozal meşhur kitaplarynyň hataryny artdyrandygy buýsanç bilen bellendi hemem şu mynasybetli milli Liderimize gutlag sözleri aýdyldy. Çünki täze kitaby eliňe alan dessiňe, oň sahypalaryny agtaryp, paýtagtymyzyň görnüşlerini synlamak bilen, ony okamak, kitap bilen ýakyndan tanyşmak höwes döreýär. Täze kitabyň ajaýyp mazmuny, çeperçilik taýdan bezelişi, çaphana işleriniňem ýokary derejede ýerine ýetirilmegi oň täsirliligini has-da artdyrýar. Dabarada çykyş edenler bu kitapda döwlet Baştutanymyzyň Watanymyza, paýtagtymyza, mähriban halkymyza söýgüsiniň beýan edilendigini aýratyn nygtadylar. Owadan Aşgabat şäherimiz barada her birimiziň ýüregimizden çykýan Arkadagymyzyň ak şäheri diýen jümläniň döremegi ýöne ýerden däldir. Arkadag Prezidentimiziň şähergurluşyk syýasaty bilen paýtagtymyzyň binagärlik keşbi, durmuş we hyzmatlar ulgamy soňky ýyllarda hasam özgerdi. Şularyň ählisem ýurdumyzyň paýtagtyny ösdürmek babatda döwlet Baştutanymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri netijesinde mümkin bolýar. Garaşsyz Watanymyzyň paýtagty Aşgabat şäheriniň ösdürilmegi tapgyrma-tapgyr amala aşyrylýar. Milli Liderimiziň kitabyň başynda akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň şygyr setirlerine ýüzlenmegi nusgalyk edebiýatymyzyň nesilleri baglanyşdyrýan uly güýjüni aýan edýär. Kitabyň Aşgabatda ak arzuwlar amala aşýar atly ikinji bölüminde milli Liderimiz ak arzuwlar, ak şäher söz düzümleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowy niýet tutunmak hakyndaky ynamyny beýan edýär. Kitapda ählimiziň söýgüli şäherimiziň üýtgeşik gözelligini açyp görkezýän fotosuratlar döredijilik duýgurlygy bilen saýlanyp alnyp, paýtagtymyzyň taryhyny, şu gününi we geljegini beýan edýär. Okyja özboluşly binagärlik desgalaryň täsinligini, giň şaýollary, iň täze awtobanlary we beýleki ajaýyplyklary kitapdaky owadan suratlar arkaly synlamaga mümkinçilik berilýär. Bu ajaýyplyklaryň ählisi soňky ýyllarda döwlet Baştutanymyzyň ýolbaşçylygynda guruldy. Çünki Aşgabat ýaşaýjylar üçin döredilen oňaýly şertler babatda-da, hil babatda-da Ýewropanyň iň döwrebap paýtagtlaryndan pesde durmaly däldir we pesde durmaýar. Ähli babatda nusgalyk şäher bolmalydyr. Ol medeniýet, bilim, ylym, saglygy goraýyş, sport hem-de halkara hyzmatdaşlygy boýunça ösüş merkezidir. Kitap alty bölümden ybarat bolup, akgynly okalýar. Aşgabat dünýä binagärliginiň merjeni diýen bölüm bolsa, oňat ýaşamagyň ilkinji şerti oňaýly, döwrebap öýler, röwşen geljegiň binýady, medeni hazynanyň jemlenen şäheri, saglyk, ýaşaýşyň amatlylygynyň esasy şerti, sportuň, sagdynlygyň we ruhubelentligiň şäheri, Aşgabat halkara hyzmatdaşlyk merkezi, binagärligiň täze nusgasy atly bölümçeleri özünde jemleýär. Şolarda getirilen maglumatlar döwrebap şäherimizi ösdürmegiň ugurlarynyň her biri hakyndaky bilimleri baýlaşdyrýar. Täze kitapda Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe paýtagtymyzy ösdürmekde gazanylýan üstünlikler hakynda jikme-jik gürrüň berilýär. Bu eseri okap, milli Liderimiziň zehinine, häzirki zamanyň ösen şähergurluşyk ylymlaryndan baş çykaryp, iň bir täsin taslamalaram ýokary netijelilik bilen durmuşa geçirmek ussatlygyna haýran galýaň. Kitaby okan okyjy häzirki zamanyň gurluşyk, inženerçilik işleri, hyzmatlar ulgamy babatdaky täze düşünjeleri bilen tanyş bolýar. Ýurdumyzyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň janly mysalydyr. Ak şäherim Aşgabat atly täze kitap bolsa paýtagtymyzyň şanly 140 ýyllygy mynasybetli milli Liderimiziň halkymyza ajaýyp peşgeşidir diýlip aýratyn bellendi. Hemem döwlet Baştutanymyza biragyzdan ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly Prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabat atly täze kitabynyň ýurdumyzyň medeniýet ulgamynyň guramagynda Döwlet medeniýet merkeziniň Mukamlar köşgünde geçirilen tanyşdyryş dabarasy hasam täsirli boldy. Dabaraň başyna oňa gatnaşyjylar döredijilik toparynyň taýýarlan edebi aýdym-sazly çykyşyna tomaşa etdiler. Ýurdumyzyň halk we at gazanan artistleriniň hem-de beýleki aýdymçylaryň ýerine ýetirmeginde ýaňlanan Arkadagyň ýüregi sen Aşgabat atly aýdym dowamly el çarpyşmalary we uly şatlyk-şowhun bilen garşylandy. Soňra çykyşlara orun berlip, olarda turuwbaşdan mähriban Watanymyzda ýene bir şatlykly waka, hormatly Prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabat atly çuňňur pähim-paýhasa ýugrulan täze kitabynyň neşir edilip, onuň agzybir halkymyza sowgat edilmegi mynasybetli Gahryman Arkadagymyza, ähli halkymyza tüýs ýürekden gutlag sözleri aýdyldy hem-de döwlet Baştutanymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, Il-ýurt bähbitli döwletli işleriniň hemişe rowaç almagy arzuw edildi. Çykyşlarda Gahryman Arkadagymyzyň dana paýhasyndan dörän täze kitabyň Watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäheri Aşgabada bolan beýik söýgini, buýsanjy barha joşdurýandygy bellenildi. Hormatly Prezidentimiziň giň dünýägaraýyşly parasadyndan dörän täze kitap bagtyýar nesillerimizi agzybirlik, watançylyk, ynsanperwerlik, halallyk ruhunda terbiýelemekde, watandaşlarymyzy Berkarar döwletimiziň gülläp ösmegi ugrunda beýik işlere ruhlandyrmakda möhüm ähmiýete eýedir. Bular barada aýtmak bilen çykyş edenler Gahryman Arkadagymyzyň Ak şäherim Aşgabat atly täze kitabynda paýtagtymyzyň tutuş sebitiň we dünýäň ösüşindäki taryhy ähmiýeti, ajaýyp we özboluşly binagärlik sungaty, Berkarar döwletimiziň çuňňur oýlanyşykly içeri we daşary syýasaty, türkmen halkynyň şöhratly taryhyndan şu günlere çenli agzybirlikde, dost-doganlykda Aşgabady ösdürmek ugrundaky merdana zähmetsöýerligi hakynda çuňňur manyly teswirleň jemlenendigine üns çekdiler. Kitapda paýtagtymyzyň gündizki, agşamky, gijeki owadan görnüşlerinden düşürilen fotosuratlaryň, şeýle hem älemgoşar öwüşginli gözelliklere beslenen Aşgabadyň ajaýyp künjekleriniň suratlarynyň ýerleşdirilmegi Ak şäherim Aşgabat atly täze kitabyň ähmiýetini hasam artdyrýar diýlip, çykyşlarda aýratyn nygtaldy. Dabarada çykyş eden meşhur ýazyjy-şahyrlar, žurnalistler, aýdymçylar, artistler mähriban Arkadagymyzyň bu täze kitabynyň özlerini ýurdumyzyň baş şäheri barada täzeden-täze eserlerdir aýdymlary, şygyrlary döretmäge joşduryp, ylham berýändigini buýsanç bilen aýtdylar. Mundan başga-da çykyşlarda täze kitapda medeniýet ulgamyna degişli ugurlara-da orun berlendigine dabara gatnaşyjylaryň ünsi çekildi. Şunuň bilen baglylykda, kitapda Medeni hazynanyň jemlenen şäher diýen bölümçäň girizilmegi, onda getirilýän maglumatlar, ýerleşdirilen suratlar bizi hasam buýsandyrýar. Şeýle hem ol bizi kitaby has içgin öwrenmäge, Arkadag Prezidentimiziň alyp barýan beýik işlerine yhlas bilen goşant goşmaga borçly edýär diýip, çykyş edenler bellediler. Hormatly Prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabat atly kitabynyň binagärlik, tehniki hünärler, inženerçilik, şeýle hem taryh, medeniýeti öwreniş, diplomatiýa babatdaky häzirki zaman ylmy-bilimleň jemlenen ygtybarly çeşmesi hökmündäki gymmatyna ony okap başlan dessiňe göz ýetirip bolýar. Täze kitapda Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe paýtagtymyzy ösdürmekde gazanylan üstünlikler, şäheriň häzirki zaman şäheri diýen derejä eýe bolmagy hakyndaky maglumatlar has jikme-jik gürrüň berilýär. Dabarada bellenilişi ýaly, döwlet Baştutanymyz Garaşsyz Watanymyzyň paýtagty Aşgabady ösdürmegiň tapgyrlaýyn maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmek bilen gysga döwrüň dowamynda dünýä nusgalyk şäher gurmagyň tejribesini äşgär etdi. Gahryman Arkadagymyzyň bu babatda Ak şäherim Aşgabat atly kitabynda beýan edýän maglumatlarynyň ählisi jemlenip, paýtagt şäherimiziň syýasy-jemgyýetçilik ösüşleriniň dürli ugurlaryndaky nusgalyk keşbini, toplanan tejribäni janlandyrýar. Medeniýet ulgamynyň guramagyndaky täze kitabyň tanyşdyrylyş dabarasynyň dowamynda merjen paýtagtymyz Aşgabadyň waspyny ýetirýän aýdymlar ýaňlandy. Hormatly Prezidentimiziň Aşgabadyň 140 ýyllygyna bagyşlap çykaran täze kitabynyň tanyşdyryş dabarasyna ulgamyň welaýatlardaky bölümleriniň işgärleri sanly ulgam arkaly gatnaşdylar. Gahryman Arkadagymyzyň täze kitaby halkymyza ajaýyp sowgatdyr. Dabaraň ahyrynda Ak şäherim Aşgabat atly kitabyň tanyşdyryş dabarasyna gatnaşyjylar hormatly Prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda onunjy maýda saat ýigrimiden on birinji maýda saat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on bir-on alty gradus, gündizine 25-30 gradus, kenarki etraplarynda bolsa on bäş-ýigrimi gradus maýyl bolar. Ahal welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 14-19 gradus, gündizine 27-32 gradus maýyl bolar. Mary welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 14-19 gradus, gündizine 29-34 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulut howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 16, 21 gradus, gündizine 30, 35 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulut howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda ýedi-on iki metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 14, 19 gradus, gündizine 27, 32 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda ýedi-on metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 16, 18 gradus, gündizine 29, 31 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň on birine magnit hadysasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 5% artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz-burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasyla görä geýinmegi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere öslenýär. Ähli ösüşiň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň ildeşler.